34-nji jelse Dersi Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz elhamdülillah barygly Owgati ke der anaha handana namazhay nefil mekruh est. Bir sili wagtla bar, nefil namaz okymaklygyň sogaby bar, emma şol nefil namazda okymaly wagtla bar. Şol nefil namazy okymaly wagtlarda nefil namaz okysaň, ol adamy näme etýär? Günäkär etýär. Şo taýdan şol wagtlary bilmeklik bize gerekli. Owal başdan näme? Handene bişterez namazy sünnet fajr. Kebartez do rekat est, ba'dez tulugy bamdad. Daň atandan soňram fakat iki rekat sünnet ertir namazyň iki rekat sünnetini okymana ijaza bar. Ondan başga nefil namaz okymaklyk küllen dogry däl. Bäzden şo biziň öz jamamyzda görünýär, daň atandan soňra metjide gelýär biri, heniz azan çekilmäpdir, ýa metjidiň öz azançysynyň özi öňçä gelip tahiýetül mesjid okaýar. Soram azan çekýär, soram sünnetini okaýar, soram-da baryp ymam bilen farzyny okaýar. Şunda näme bar? Ýalňyşlyk bar. Şon daň atandan soram küllen tahiýetül mesjid dogry däl. Tahiýetül wudu-da dogry däl. Şoňa meňzeş bar ahym sen bar ahym özüň bar hajat namaz bolsun haýsy bir nefil namaz bolsun daň atandan soňra fakat ertir namazyň iki rekat sünnetini okymaly ondan soramda iki rekat farz okymaly ondan soram bar ahym ta gün dogupda bar ahym 20 dagyga geçýänçä ýene-de nefil namaz okamak dogry. Ine ikinji aýat aýdypdyr. Ba'dez namazy bamda. Bir boldy indi wada ertir namazdan öňçe nefil okamak dogry. Indi ikilenji gürrüň näme? Bädez namazy bamdat, ertir namaz okulandan soramda, ta gün dogup 20 dagy geçýänçä ýene-de nefil namaz okymaklyk ýene-de dogry däl. Ondan sonra näme? Bädez namazy asr. Ta angarka hurşit gurup mükülen. Ikindi namaza barypdyrsyň. Ikindi okulmazdan öňçäk nefil namaz okydyň. Tahiýetul mesjid okydyň, tahiýetul wudu okydyň, hajat namaz okydyň. Bunlarda bir müşkil ýok. Emma ikindi namaz okulandan soňram nefil namaz okymaklyk belkol dogry däl ta gün batýança. Gün batandan soň näme okymaly bolýar? Çalamjak, agşam okymaly, ondan soňra öz has nawafyllar bar. Dördünjiden näme? Daran hengam, daran hengam ki hatip der ruzy jüme baraý handan hutbe namaz jüme birun miýaýet. Ta anga kes farz jüme faryg migerdi. Ýaňky ymam şeýle galýa, galyp ugraýardy ýaňky şol häkä garşy, nämäň ady? Menbere garşy. Şo turup ugrandan soňram ta zamanyky hutbany okyp-da, farzyny okyp-da tökezip salam berýänçä, şo tada näme, nefil namaz okymak-da ýene-de dogry däl. Ýagny sen tün jumgaň sünnetini ýetişmedik-de bolsaň, şo tada okymanjak oturmaly, jumgadan soram okymaly bolýar sünnetleňi. Eger ehýanan başlan-da bolsaň, çalamjak tökezip-de barahym şeýle ýene-de oturmaklyk gerekli bolýar. Hop, bu dört murat boldy. Bäşinjisi näme? Der hengamy goftany egamet. Ymam, başda ymam diýen, azançy tekbir aýdyp durka, şo tada sen hamana öýlä barypdyrsyň-da. Öýlä barypdyrsyň, tekbir aýdylyp dur. Sen şo tada bar ahym, nefil okymaklygyň ýa sünnet okymaklygyň dogry däl. Ýa hamana sen ýasy namaza barýaň. Ýa sen şoňa meňzeş bar ahym başga namazlara baraňda, sen şundan barşyňa barýaň, onsoň ymam tekbir, ýa azançy tekbir aýdyp dur, sen şo tada bar sünnete meşgul bolmaklygyň Ýa nefle meşgul bolmaklygyň külden dogry däl, belki baryp näme ymama goşulmaklyk gerek. Elbetde bir zat bar, we handany sünneti fejr mustasna Ertir namazyň sünneti mundan fark etýär. Şonuň näme diýip, Pygamber Hudaý muny beter köp tabşyrypdyr. Onuň sünnetiniň manasyny beter täkidi güýçli. Ondan soramda farzdan sorandan kazasyny alyp bolanak. Şo suratynda sen metjide barypdyrsyň ertir namaza, birden-de tekbir aýdylman durupdyr. Sen-de heniz iki rekat sünnetiňi okaýaňak. Metjidiň çetinde, ondan-da gowusy, metjidiň daşynda iki rekat sünnetiňi okyp-da, baryp ymama näme goşulmaklyk gerek. Haçana çenli ymam salam bermezlikden öwünçäk, eger baryp ýetişjek bolsaň, onda näme etmeli? Sünnetiňi okymaly. Emma gelipdiriň metjide, bir rekat oturyp galypdyrlar. Sen iki rekat okaýançaň näme etjek? Ymam salam berjek, onda sen şda sünnetiňi terk edip, baryp ymama goşulmaly. Soňra sünnetiň kazasy barmy? Soňra sünnetiň kazasy Ýok, ýagny saňa sünnetiň kazasyny almaly däl. Okyp bilseň, ymam salam bermezden öwünçäk şol manasyny okyp töketmeli. Okyp bilmän ýetişmeseň-de näme bolýar? Soňram tamam bolýar, senden manaň sagat bolupdyr. Soňram ony öwürläp kazasy-da ýok. Elbetde başgaky namazlarda fark etýär. Öýle namaza barypdyrsyň, Öýle namaza inäleken bir-de tekbir edilmän durupdyr. Sen sünnete durjak bolup duranmyşdyň. Sünnete durjak bolup durkaň, sen şurada näme edýärsiň? Sünnetiňi goýarkanam, ymama baryp şerik bolýarsyň, namazyny töketýärsiň. Ol ahyrda näme etýärsiň? Yzynda sünnetiň kazasyny alýarsyň. Sünnetiň kazasyny almak bolsa näme bolmaly? Öňçe iki rekat sünnetimi okyp, soňram dört rekat sünnet okaýaýynmy? Galan dört rekatymy? Ýa öňçe galan dört rekatymy okyp, Soňam iki rekat okaýanmy? Kitapda ikisine-de bar ejaza geregli. Haýsyny etseň, edamaly. Ha, ol ondan gawy, ol ondan gawrak diýip her haýsy özüne görä delil okypdyr, bu tada bir muşkil ýok. Şo suratynda. Elbetde bir gürrüňde bar. Eger sen tekbir aýdylypdyr. Tekbir aýdyl tekbir aýdylmaka sen sünnetiňi başlapdyrsyň. Ozam şo tada sen Allahu ekber diýip durupdyrsyň. Birden tekbir aýdylman durupdyr. Şu tada eger Awwalky rekada egilmedik bolsaň, sen Allahu ekber diýip durupdyň, Subhanekany okupdyrsyň, Alham okupdyrsyň, tekbir aýdylman durupdyr. Şu taýda awwalky rekada egilmedik bolsaň, duranja ýerinde Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip baryp ymama goşulyşmaklyk gerek. Ýok, awwalky rekada egilen bolsaň, onda ýeňiljek ikilenji rekadyň mana tökedäkinem salam berip-de baryp ymama goşulmaklyk gerek. Eger ikilenji rekada oturyp dursuň, turup dursuň, üçlenji rekada egilmänkäň tekbir aýdylmanda dursa, Onda duran ýerinde salam berip-de bar ymama goşulmaklyk gerek. Emma üçlenji rekada eňilen bolsaň, onda näme etmek gerek? Dördlenji rekada ýeňiljek goşup-da töketmeli, ymama şo suratynda goşulmaklyk gerek, şu suratynda. Şoňa habardar bolmaklyk gerek ýagny. Hop. Ondan soňra gablez namaza eýt diýipdir. Pes gablez namaza eýt, namaza nafl nahalat. Ne der menzereş, ne der musalla. Aýt gün bolýar, iki däne aýdymyz bar biziň. Onam şu suratynda Ertir bilen sen aýda urajak bolup durkaň öýde nefil namaz okamak dogry däl. Eýtgä barypdy bar namaz okamak dogry däl. Nähäki bir gürrüň bar däwede her bir gawy zat dinde namaz gawy zat kim ýogsam. Hem her bir gawy zat dinde ol bir namazy gawy ke Hudaý bilen pygamber biren bolsun. E her bir zady gawy diýip baran edip bolmaýar. Şerigatda sen aklyň kenara goýmaly, şerigat näme diýen bolsa şoňa görä bolmaly. Şo taýdan başyky zatlarda-da şu wagt şeýle ki men kelasda şoňa yşara etýän-ä bäzen, her bir gawzada aý näme aýby bar, doga edeniň näme aýby bar, el galdyraryň näme aýby bar, ýene bir zat edeniň näme aýby bar, o namaz okaýan näme aýby bar? Namaz okaýan şonuň üçin aýby bar, şa pygamber okymapdyr. Wagty pygamber okadasam bir tertip bilen biziň aramyzda bir zady din diýip öwredipdir, şony kuçekderin tägyr bermeklige ejazamyz ýok. Kuçekderin şony tägyr etmek ejaza ýok. Emma sen şo göde üç rekat otur wajyby, şerigata görä biz araz aýda jemaat bilen okaýas. Galan wagtda jemaat bilen okaýda sen okaýanmysyň? Dogry dä. Jemaat gawy zat ki, jemaatyň sogaby da kärräk ki, ýok. Şu taýda dogry dä. O näme diýip? Şol şerigat şuňa dessur bermändir. Allah tebaraka hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.